Bayramçılık şäherleriniň ýokary ruh bilentligi beslenmegi watanymyzdy bagtyarlyň höküm sürýändigini görkezdi. Ýurdumyzda zinanlara uly hormat goýulýar. Olaryň işlemegi döretmek üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Häzirki wagtda döwletiň durmuşyndaky we işindäki bu wajyp ähmiýetli urdu ajaýyp üstünliklere eýe bolýar. Yetilen bilen sepkitler bayramçılık şäherleriniň içinden iri-şargyç bolup geçdi. Bagtyar durmuş üçin hormatly prezidentimize aýdylan alkyşlar, ýanglanan aýdymlar hoşarlygyň senasyna urildi. Mälim bolşýaly berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzyň gülläp esmeginde we özgörtmeler amala aşyrmakda zenallarymyzyň bitirýän uly hyzmatlaryny watanymyzda wepaly, sagdyn we ruh bilen nesilleri terbiýeläp ýetişdirýänliklerini nazar alyp, şeýle-de ata-babalarymyzyň mehriban enilerimize we eziz uýalarymyza hormat goýmakda asylly däplerini dowam etdirmek maksady bilen hemde halkara zinanlar güni münasibetli hormatly prezidentimiz degişli resminama gol çekdi. Şunun bilen malykda eýeçiliginiň görnüşine garamazdan ähli kärhanlarda, edarlarda we guramalarda işleýän aýal gyýlara, pensiya we döwlet kömek puluny alýan aýal gyýlara, önümçilikden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada we klinik ordinaturada okayan aýal gyýlara, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň 2 okuw ýylynyň ady bolmadyk möhletli okuwlarynyň diňleýiji aýal gyýlaryna, talip gelin gyýlara, orta mekteplerde okayan we mektebe şeýle çağlar idaralaryny terbiýelenýän gyýlara Türkmenistanyň prezidentiniň adynyň halkara zinanlar güni münasibetli 60 manat meşhurdy. Pul sowgatlaryny her ýyl halkara zinanlar gününiň öň sirasynda dabaraly ýagdaýda gowşurmak bellenli. Müňýyllyklaryň dowamyna zinanlar dünýäde özleriniň belent ruh ahlak häsiýetleri, watana bolan sevgisi, zähmetseýerligi, ruh bilentligi bilen maşgala awadançylygyny hemde maşgala ojugyny wepalyk bilen goraýjylar. Eli işleriniň ajaýyp ustatlar hökmünde şöhratlanypdyr. Ahyrman arkadamyzyň başyny başlan we hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyny durmuşa geçirilýän üstünlikli siýasat netijesinde ýurdumyzda adamlaryň bagtyar we awadan durmuşy üçin hemme şertler döredildi. Enileri hemde ullary hormat goýmagyň bünyady maşgalanyň belent awraýynyň saklanmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Häzir düýpli özgörtmeler döwrüni bu däp öz münasip dowamyna eýe boldy. Aýal gyýlaryň kanuny bähwitleriniň we hukuklarynyň üpçüni dilmegi, jemgyýetiň durnukly düşüniň möhüm şertleriniň biridir. Munyň özi jemgyýetiň ajaýyp zinanlarynyň hukuklaryny we mertebesini goramak boýunça döwletimiziň öz üstüne alan halkara borçnamalaryny ıgrarlygynyň ajaýyp suwutnamasy bolup durýar. Türkmenistanyň aýal gyýlarymyzyň hemme taraplaryň ösmegi, ilmi, intellektual, dörejilik we ruhy mümkinçilikleriniň açylmagy üçin hemme mümkinçilikleri döredildi. Ýurdumyzyň ýüzlerçe aýal gyýlary her ýyly döwlet sylagylaryna, ordenlara we medallara münasip bolýarlar. Enilik we çağalyk, maşgaly gymmatlyklaryny gorap saklamak barada alady. Hormatly prezidentimiz tarapyndan ýurdumyzyň ösüş strategiýasyny ileri tutulýan uğurlaryň derejesine ýetirildi. Muňa bu uğurda milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän anyk çäreler, enileriň saglygynyň goralmagyny, çağlaryň kämil ösüşine gönükdirilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirmegi, köp çağaly maşgalalaryň durmuş taýdan gollanmagy we beýleklerem aýdyň mysal bolup biler. Biziň döwletimiz dünýä döwletleri, halkara we sewit guramalary bilen parahatçylygyň we ilalaşyň putulandyrylmagy üçin tagalary birleşdirýär. Özara düşünşmäge, hemde inançmaga esaslanýan gatnaşyklar ýoly goýýar. Türkmenistan dünýäniň ösüşiniň täze şertlerini, milli we umumy adamzat bähwitlerini nazar almak bilen bu şähere Türkmenistanyň hemme taraplaryň sağlaşykly ösýän, bagtly çağalygyň we beýik maksatlaryň hasyl bolýan diýary, parahatçylygy we dostly ıgrarly döwlet hökmüni adawraýynyň barha artýanlygyny aýdyň görkezýär. Halkara zinanlar gününiň öň ýanyny tutuş ýurdumyz boýunça bayramçylyk şäherleriniň dürli öwüşkünli bolmagy bagtyar durmuşymyzyň aýdyň nişanlar. Däwe göre pul sowgatlarynyň dürli ýaşdaky, dürli kärdäki zinanlara gowşurmagy ähmiýetli şäherleriň biri boldy.
Bu çäreler aýal gyýylary, egert uly döwlet derejesinde ul ünsürliýänliginiň subutnamasyny urly. Dawarlarda Bagtyar durmuş üçin hormatly prezidentimize aýdylan alkyşlar hoşalyň senasyna urly.